Boldun mu sen? Boldum men birazcık koşanlar Yine bir olsa kısamsın ayday. Neyemedi yanına çıktı. Balitsa meselesi. Balitsa düşersen näil bolýar katady ýagdaý meselem sen näil görýän şonu pozisiýona tarapdan. Hava deri mesta var. Mesta var. Deri girýän, deri palatka goýarlar seni. Kän garaşdyrmaýarlar, aýdyşmaýarlar. Näil kesel bolsaň, şo keseligine bagly. Ili sen gysgaly operasiýa bolmalymy? Sen üçin spakoyna bir näme gerekmi? Şo mesta gerekmi deri. Men ýakynda ýoldaşym näme boldy? Apendisit diýerler dämi? Şu apendisit boldu. Näçe wagtdan beri arap ýördi, ýöne kän çydady. Gitti bardy, deri operatsiya edenden soň deri öz palatkasyna goýdular. Dokumentasiýasy tiz edýärler, şondan bar. Bar, tiz etmeýänler hem bar, tiz etýärler. Ýöne algemein näme diýerler? Umumyman tiz edýärler. Töleýär näçe? Näme kelimeler? Näçe tölediniz? Tölemedik. Özü kısraktan ayna töleýäs. Конечно, ýöne şolar ýaly случайно keselik alajan. Hiç kim kesel bolmasyn ýöne. Kesel bolan wagtyň, grip bolan wagtyň gidýän deri näme diýerler? Maşgala lukmany. Maşgala lukmany doktoryna gidýän. Bolna, hemme zat tölek. Sen hiç bir problem ýöne diňe şu derman ýazyp berseler, dermanyň pulunu töleýär. Ha, sen aýtsana şo derman näile alynýar? Dermanım nirem ağrı. Например, men şu elim için gittim, şu elim ağrı otur. Yaralanma diýerler. O içinden şu birazcık yaralanan, şu zorlanan, şu çağa dolanan, ha şu nemeden bereminlikten bolan. Bereminlikten bolan, şondan birazcık çağını götürenim üçün, ili bir saat üçün, ondan sonra saç keserim, hemme zat bir geldi. Şonun üçün gittim otaya, näme diýdi, ya şu taýma maz goýmaly diýdi, ili ya da operasiýa etmeli diýdi. Men garaşýan, потому что men çağıma süt berýän. Şondan soň alias operasiýa etmäni islämok. Häzir diýdi, eliň üçin maz berýän diýdi. Bir zat ýazýa boldy. Oje kartçkamyň içinde şo. Şu kartçkamyň içinde gidýän apoteka kartçkam berýän. Näme gosrak kartym berýän. Sizde de şeldämi? Täze boldu bu da. Bu täze. Bu täze ýöne. Kartçkada ýazýarlar ön kagaz görünüşini berýärdiler. Şonu gidýän goýan boldu. Ondan soň özleri biler näme ma bermelisini. Şo tarafı gowy. Ýazyp berýärdiler. Häzir hasym gowalan kartçka goýa berýär. Näçe töleýän soň dermanlary? Näçe prosentli ola, ýalňyş aýtmaýyn. Menem kän bilemok, ýöne agyr gerekli dermanlarda sünediňe 5 euro berýän. Ötken dalanyny srafka götürýär diýip bilýän. Käbir dermanlary özüň kiýseňden çykarmaly. Da? Çanýalyp bilýän. Hawa, käbir dermanlar şöyle. Kä wagtynda sinlämok, dogry. Spasiba. Niye zaşta? Aynaýa özüň. Indi negativna tarapyna geçenimizde hawa lukmanlar oçurt durmak meselesini aýdayyn. Eger-de lukmany jaňydyp drama görnüşine ýagdaýyňyzy düşündiräýmeseňiz, size oçurt tiz ýakynna beren oklar. Da. Men opytym şol. Çünki gateret ağır ya çydawlemok, iwitçilemok diýseň saňa gön berýärler. Atak hawa iki hepdeden bäri ağrap dur diýseň, ýa-da doktor düşünýär-de, onda sen 2 hepde çydapsyň, ýani ýok ýene 3 ay çydarsyň diýär. Birazcık başga diýjek bolýar. Hawa garaşdyrýarlar gowy. Şu tarapyna, hawa işläp dur. Şu tarapdan men üçin minus gowy. Ondan soň ikinciden näme diýdik balnitsalarda? Balnitsalarda hawa gowy taraplary eken, ýöne erwet tarapy ýene-de nahar temasyna çyn hem balnitsa düşen adamlar naharını erwet görýärler, o taýda içeri zat ýok, hakyky Tağamı ýok. Tağamı ýok. Özü mene 3 aýyň çağam doldu. Gepim öldümmi? Ýok, ýani ýok.
İyi bilem o. Aw. Öyde de remont gidiyor. Yoldaşmam getirip bilmedim ama. Bir yazık şeyle. İyi bilem o. Naharları nemede bir su koyma, Duzsuz, yağsız, hiç maza yok. Hazır şu больницада vaqtin şolar ýaly gesund sağlıklı nahar email bolmalygy üçin. Bolmaly için. Aw. Doğrudur ýöne. Soň ýene de näme balinsa tarapda minus tarapy. Set yok, internet yok. Bolmasa biz ösen ýurtda. Doğrumu? Hiç kim jaňa bilen ok, bir zat bolan ýagdaýynda da hiç kim tapy bilen ok. Internetem näçe kam internet ulanjakmy? Üstüne tölemeli. Aw. Hawa şu safar etdim men şonu. Doğru. İçinde bolaymalar, şon ýaly ösen ýurt, ýani daş ýolla zatdy, Wi-Fi mut ýöne gelýärdi, balinçada mut däl. Üstüne töleýän ekstra. 15 euro töledim men şu safar. Gördüňmi? Tölemeli zatlar köp. Aw, hala dogry. Soň ýene näme dedik soňky derman meselesi ha. Dermanny men minus tarap görýän ýerim. Apteka barıp göni alıbilen ok hökman, lukmanyň kagyzy gerek. Aydany gerek, lukmanyň golu gerek. Ýöne käbir dermanlar alyp biles, kellara, paracetamol, aspirin şolar alyp. Kiçi meçherde. Meselem az miligramda. Ulu agyr dermanlar alybilen ok, şo tarapy bar. Doğru aýdýan bolar. Awa, soň ýanky Straufka temasyna geçenimizde olar Gül diye, gül ruh men doğraydım. Ay bağışlarsınız, men yadımdan çıkıptır. Şu aytmadım ama hiç mi? Aytmadık. Hiç kim bilen o adım. Gül men normal näme Dostlaryň arasynda. Germaniýa gelenden soň başlady şu gül diýip. Hawa. Normalde aytmaýyn şu. Gowy men şonu aýdanlarym. Ýöne gül ruh meniň adym. Bizimde gaýdaly Straufka temasyna. Tema aýtdy. Awa, otayda da men erwet görýän ýerim. Belli bir tölemeli pulu galanok. Ene meselem kän aýlyk alýamyň Straufka tölemelisi göterilýär. Az aýlyk alýamyň peselýär. Şo tarapyny halamok çynmasa. Agy sen aýlyga geçýärdiň ha. Hawa Straufkalan çekýän puluny, aýda alýan puluny aýtjanna. Hawa. Потому что отдельный tema değil dedim de. Böyle Böyle başlarsın. Diňe Straufka görnüşini mümkinçiliklerini aýtjak bolýarna. Hemme deňlik däl. Näçe aýlyk alýarmyň, şonça köp alýarlar senden. Можно? Aýdyp bilermi näçe berýäniňi? Men näderine 600 töleýändirin. 600 euro berýän. Aýda. Da. Näme hemmesi içindemi şu pensiya? Yok, diňe Straufkaň özü. 600 euro berýän. Saglyk Straufka sağ Krankassa. Agy sen köp berýän ekeni. Öğrenip aldım. Hawa. Bilip aldım. Bilip aldyň da. Yok, menkem şu 300 näçedi ya da 400 näçedi. O. Ütkapdyr ya. Prosent. Ey bulara soň gepleşeriz. Birazçyk nemslan kulturasy boýunça adamlar näýeli? Davay, aýdala. Men aýdym pozitiv tarap. Davay. Pozitivni go tarapdan başlaly. Yok, o pozitiv tarapyndan negativni aýdyp biler. No, aýtsam agzym dolup gider. O aýda oturýan. Ýani pozitiv tarapyndan aýtjak bolsam, nämeden nemslaryň bir kulturasy bar. Eger şolara bir встреча saat belleseň, şo saatda gelýän diýseň, şu nemslar şu saatyň toçny şo saatda däl de ýöne 15 minut öňünden gelýärler. Öýe mihman çağırsam 15 minut öňünden mihmanym gelýär. Bizde näle? Bir saat soňunda. 2 saatam, 1 saat. 2 saat. Diňe bizde däl. Aziýa orientallar hemmesi türklerim, şoň ýaly araplarym, şoň ýaly Iran, şoň ýaly hemmesini. Hawa berde kän adamlar bilen gatnaşýas. Şolaryň nemesinde biz görüp bilýäs. Awruslarym şoň ýaly. Hiç gelýärler. Ýöne nemsler pünktlik näme diýerler Allah? Şol wagtda Wagtyna wepaly diýeýli. Wagtyna wepaly. Gelýärler. Korоче, wagtynda gelýärler. Ýöne nemsler
Pünktlik näme diýerler Allah aşkına? Şol wagtda Wagtyna wepaly diýeýli. Wagtyna Wagtyna wepaly. gelýärler. Karoçe wagtynda gelýärler. Gelen soňam. Näme goý? Bir kartoşkany gaýnat, öňüne goý, iýerler şonu. Gepem tapanoklar, gidýärler. Garaşanoklarym daşy. Şo sen etmäňe garaşanoklar. Yürekden garaşanoklar. Seriozna. Eğer näme bilsem Türk diýmeýin de ýöne başgalary diýeýin de ýöne birini garalamak niýetimiz ýok. Ýöne şo Nemsler garaşanoklar özüňe zat etme, agyrlyk bolmasyn, biz oturup sen bilen bir käse kafe içsem yeter diye. Gepleşmek, zat etmek olar üçin. Ýöne nahar berýän, hasyn beýenýärler. O, nähili gowy? Nos, siz nähili gowy edip berdiňizler maňa? Gidýänçe spasiba ağzyndan düşmeýär. Doğru değil mi? Danke. Şoňuny uklamaýan men danke kelamdan gitmeýär. Seriozno şoňaly, şolarga öwren, şodan pozitiv taraplary köp goý berdik häzir. Şo taraplary gowy ýene näme? Kän taraplary bar aýdyp bilemmi? Haýsyny aýtjam bilemok. Честно. Awo. Честно. Enanyp bolýar. Ananyp bolýar, nähili ananyp bolýar. Derrew samimilaşmak däl de, samimi näme diýerler? Ýakynlaşmak, Kän ýakynlaşmak däl de, ýöne şu wagtynda, naprimер, sen şonu goýdyňmy, sen şonu getirip berdiýsen, şu wagtynda getirip bererler, ananyp bolýar şolan. Sen özüňe drauf alasyn. Özüň inanıp bilýän. Naprimер, menem saç nemede master parikmahir okan wagtym maňa geldiler. Modelleri nemedenimde, şu bir başbil neme meseleni aýdyp bereýin. Diýdim, şo güni nemem bar, men egzaminim bar diýdim. Şo güni pожалуйста diýdim, erak gelýärler. Bolýar, men şolara inanýan, ýani inanýan. Şo geldi şu men nememde, meni daşlap gitmen. Ýöne birileri boldu, gelip bilmän galdy, конечно, к сожалению, aýdanlary boldu, aýtma. Ýöne inanyp bolýar da. Şonu aýtjak goýa, ýene näme? Ýene näme aýtsam bolýar? Ýene näme aýtsam? Kän aslında, niýe gitdiň o kellemden çyna? Meselem, kän gyzmaýarlar? Spokojny adamlar. Hawa, gygyrman, spokojny, köçeler, arassaçylyk. Ya, конечно, bizim Türkmenistanymyz hem arassa. Onu neme demizok, ýöne adamlaryň özleri, men öňünde bir zat elimden düşüp gidäýsin. Ýa-da taşlap goýberän, ýa çağım taşlap goýberäýsin. Derrew iziňden gelýärler, haýyşt, musuryň ýanyna goý. Şonu goýberýän, aýdýarlar, goraýarlar. Ýurduň goramak en uly bir zat. Şonu men özüme neme görýän, peşkeş mi näme diýerler, maňa peşkeş diýim. Haýsy dilde gepläýär? Örnek maňa Vorbild willst du sagen? Vorbild diýjek bolýan da, başlarsan şu kelimeni tap bilmedik. Häzir söýüp oturyp, türkmençe gepläňizok diýip. Ýani şo goýarýan da şonu, men görüp öwrenýän şondan bir zat. Menim şonuň ýaly edýän, git Türkmenistana gidýän, nire gitsem şonu edýän, mende galdy şu zat. Gowy zat, ýurduň goramak, ýurduňa zat etmek gowy zat. Ýene bir nemislaryň pozitiv taraplary, gowy häsiýetlerinden biri kömekçiler, yani kendi yardımsever, hevsberayet, näme diýjek, näme diýip düşünýärsin ka. Hasam eğer sana kömek etmek isteseler yürekden edýärler. Şu sen şu bir işi goýja gutarýançam, şu ýanyňda durýarlar. Şu wagtyny sana berýärler. Hemmesi däl, конечно, ýöne gowy hemme ýerden gowy ýaman. Köpsi ýöne. Men ne var? Men bir gowy bir tejrübem bar, komşym, men moğolymym. Ene atayalı bol kaldı maňa. Şolar bolmasa, может, men master okuwumy bitirmezdim. Men pastayan okutdular. Bola bilýär, men hemişe şonu aýdyp kelesini. Ýani, короче, olar kömek etmeni goýberýärler. Şo adama gowlyk isleýärler. Şonu goýberýäs. Men goýberýän şonu. Senem goýberýän şonu.
Negatif taraflarını başlay. Negativ tarafları o öz kültürasına gören adamlar taze gelen zada ken halanoklar. Ana şu negativ tarafı. Ondan mesela bular doğruçuluğu gören için tertib gören için eğer de bir yanlış bir zat edaysa günü adamın yanına varıp aytýarlar, sen şu taýdan yanlış gidip barýaň diýip aytyp bilýärler. Özüm yoş tonuna däl, gaty ses tonuna aytyp bilýärler. Gönüller diyecek böyle. Awa gönü Nagly. yüzüne, nagly yüzüne seredip aytyp bilýärler. Şonýal zatlar bar. Ozaň nemeslerin arasynda gynansak da sarany faşistler bar. Onu gizläp bolanok. O negativni tarapy bar, soň ýene negativni näme diýelim? Kanun görýärler, kanun näme diýse şo bolmaly. Öz kellesi bilen ýörenoklar. Kanun näme diýdi? Hemme zat şey başla. Awa. Prямо duruyor. Awa. Prямо şey dip şu taraftan seyredenler şeyle seyredýärler. Kak robot ýaly. Turýar. Kanunu gaty görýärler. Awa. Bara käbir adamlar şu wagtdan şu wagta çeli bolanok diýse edýärler, ay bolýarlar, ederin hiç zat bolmaz diýerler. Hiç saat bolmaz diýip. Yani nemesler? Onýallar. Gije alany görenoklar. Negativni tarap bolýar käwadyny. Bilemok ýetişeňok, ýola adam maşinken baryp bileňok ýa ýene de bir zat bolýar ýetişen kiçi çağly bilen hemişe wagtyndan çykyp bileňok. Şonýaly ýakanok olardy. Soň ýene negativni tarapy az gürleýän adamlary halanoklar. Eğer yoş skromrak olaysan, olar üçin gowy many däl. Olar üçin näle görünýär? Gyzyklananok, öwrenese gelenok, bilese gelenok, goşulasa gelenok hökmünde etýär. Doğru. Şu taýda bir zat aýdaýynly ola. Bu neme mesleğe göre değişýär. Потому что käbir kärler var. Sen kän geplemäniň isleýär. Käbir kärler oňaly däl. Ne bilmedim. Hawa. Men gaptalardan eşdende köp adam maňa şonýal sowet beren üçin men asly özüm ýoş adam bolan üçin maňa köp söz Gaty sowet spokojny ýönümiň ýanyndaýyn. Men onu gepleterin. Köp adam aýtdy da sen kän ýoş bolma, nemsler onu halanoklar diýip. Soň ýene däl şaýdy beren men negativ taraplaryna. Ütgüçlük naharları halanoklar, diňe özleriniň Hemmesi naharlary bolmaly. Hemmesi däl. Ýene köpsi. Sen kän şo nemeden aýtýaň daly ola. Başla şonu aýtsam, pasientlaryňdan kän. Yok. Hakykyn daşarda tanış bilişlerden görenlem kän boldy. Awa. Ne? Da. Ýene hemmesi däl o taýda da, конечно. Смотри, şu taýda men azıcık kelläm galyp gitdi şu taýda. Realny bolmak gerek. Şoň üçin aýda otyň sana. Men nazarymda, men görnüşüm, men gözümde. Nemsler hemme nahary gyzyk iýerler. Şonu Oňalsanma, hawa. Oňalsanma. Ýöne diňe özüni görenlerim bar. Ene meselem aýdala, daşy ýaşlarym, любой bir biz hem şonýaly, biz hem türkmenler ana şutaýdy. Türkmen restorany bolsa biz lutşy türkmen restoranyna gitjäs. Dogrymy? Türkmen restorany gowy atlatdyň. Hawa. Niýede türkmen? Şonýaly. Nemslerin bir ýerde şal ýurda gitseler, özleriniň naharlary duran wagty o beýlek nahary ýenoklar. O niçe kölen şonýaly özüni, öz kulturasyny, öz halkyny, öz kanunyny gaty görýärler. Ende bilemok o negativ tarap bolýan, pozisiýny tarap bolýan, ýöne men şonu erwet tarapdan seretdim. Soň ýene näme bar negativ tarapdan? Bu maşgalada men ana meselem opdalym. Menem bir maşgalada ýaşap kömek aldym. Maňa kömek eden wagtlary gaty has ýürekden kömek etdiler. Haçan?
Sen təzə gelen vaxtların şu kömek diysen doğru düşünme. Awa. Şu kim başta gelen vaxtlarım 2014-2015 aralıktı. Men şu Simyada yaşadım. Olar bana oku meselesine kömek ettiler, dil öğrenmekte kömek ettiler. Yine olaram maksimum 2,5 yıl kömek ettiler. Ondan sonra polnu kontaktı yaptılar. Men her hili kontakt almanı Soğuk birazcık. Hava adamlar soğuk, şu an sana kömek ettiler, ondan sonra seni tananoklar. Men de şanyal oput oldu. Tanasalarım kendi bir interese görkezenoklar diye. Hava özünü çek geller, ondan sonra men bollu sana kömek ettim, indi men yok sen durmuşunda diye. Şunu hazır men sana şu negatifi, pozitif tarafından hem aytacak olsam, şu direkt ne gönü sen bilen kontakt islämok diyen yağlı görkez bilýärler şunu. Şu bize ağır geliyor, потому что biz başka külturada ul olduk. Поэтому olar onu neyle görüyor? Şu adam bana gerek, şu adam bana gerek gel. Ben şu bilen kontakt etmeyen, şöyle etcek. Потому что şu mehtaç değil. Şoň üçin. Mehtaç. Şoň üçin pozitif görünümüzde şonu sen gönü yüzüne aydaryalı ediye, islemediğini bildirýärsen, sen bilýän şonu. Şu sana görüp pozitifini görsen yüzüne seyredip ağlap nemedenden kovuşu. Govalin yana bize näyle? Bizi kiçilikden öğretipdirler bilemok sana kömek edene. Sen kesse kömek etýän. Doğru değil mi? İzne gaytırmak. İzne gaytırmak. Конечно, da o. Kömek etmek, yani bizim terbiyemizde var. Bizim edebimizde var. Hava bizde vepa diyeyle. Vepalı. Doğru mu? Bolmanı. Kömek edenlere. Olar da vepa değil de olar mekaniçki. Hemezat maşinkayalı. Maşinyalı. Şunu ettim bolduğundan. Doğru. Adamlarım katı soğuk. Yani birine bağlanışıp bilen yok. Bugün var ertir yok. Hava. Şu. Hava. Yani şu men aydan pozitivim bilen karşı gitmesin yani yanlış düşünmen lola yaman diyen ok yani şoların karakteri, şoların külturası, şoların strukturası diyorlar mı? Tertibi hava tertibi şoların negatif diyende onları yaman deyip aydamız ok. Bizim için dengelen ok. Bir hile biz şuna özümüz neme edip bilemiz ok. Şo bilen plus edip bilemiz ok. Magnetler alışan ok. Şeyle adamlara biz şeyle cevap veriyoruz. Например, olar islemedi, mecburlamayız. Biz spokojno kalıyız. Şimdi profesyonel reaksiya görkeziyaz. Ay nem için koşulanak, nem için beydanak. Yok, oruç dava yok. Gongşi temasına gelenine bir story edip verecek. Nem story? Mesela men öyle bir gün Gongşin bize kömek etti de son yankı Gove'den hareketinin karşılığına benim karşılık verecek kolumda öyle bir palav ettim Türkmen palavını hakiki Gove'na nahar ettim. Bir lälede Gongşin'e eltip verdim. Oğlum atkaz etti. Dedi yok bize yan plan ettik bugün onu yiyecek, ertir onu yiyecek, bir önem onu yiyecek dedi gaytardı. Men yüreğim şotaydı paramparça oldu. Yani izine gaytardı bilýärmiz mi? O näli çувство? Atkaz edip bilýärler şonu. Bizde sen iýmesen hem alýas şonu, doğru mu? İýmesen hem alýan, потому что sen yüreğime gelmesin diýip. Yani bu taýda çesnisi var. İkinci de planını bozduk. Şo bize doğru gelenek şu wagtda. Onu biz ýa-da düşünüp bilemiz ok. Ýa-da onu neme edip bilemiz ok ya. Bir hili näme diýerler? Bağlap bolanok. Gelecek naharım zaýa bolmasyn diýip atkaz etdi etken. Hava. Hava şoň üçin diýip. Потому что bu taýda eğer pozitivni görmek istesen, olar sana çesin boldular. Hazır planımızı bozma, bizim naharımız var. Spasiba. Yani edenin üçün. Şo pozitivni tarapy. Eğer negativni tarapdan seyretsen, kulturalarımız doğru gelenek. Gelenek. Hiçim. Lola gelýär nahar bilen, olamay gerek gel, spasiba özüňe ber. Biz naharymyzda planda başga zat var. Hakiki.
Bolmasa Okey. mene hem näçe ýylan bäri ýaşap ýörün. Sarany agyrdydy. Ladna şüýnlikçi. Ya, yaman köp gürledik. Ya da gittik däm. Ya da ketdik. Özüm barışdayım, şaşlık boldu. Hadi onu. Komentar yazayım da. Gerek zadınız yazayım da. Hatta biz üçün kıyına haysi video nämetini Yaman köp düşünýäs. Garas bugünkü videomuz gatardy. Gönlüňize yaran diýip umyd edýäs. Beren maglumatlarymız yeterli diýip umyd edýäs. Yetmeýän bolsa komentar ýazyň. Hökman biz size tapyp gozatlary goýýas, dämi? Ola. Hoş şeyler. Ondan soň bize goşulyň, abone edin. Öyle. Ciao. Böyle sağ olun. Ciao.